Syn mähriban, Oglany batyr gahryman, Namys üçin dökdüle gan, Ýarysy şehit, barysy han. Başy dik çykdy her biri günden, Taňry dagdan, Ergene günden, Wergili görgüli boldyla gördüle Duşmany gabap üstüne gorduly Tiki-tik tiki-tik taýlary atlary Tekdirlerden çapdyryp, Tek-tek türkmen türkleri Taryhdan tanydyp-da tapdyryp, Sazy diýseň dünýä belli, Afrigadan Konýa çenli, Soltan Senjer padyşalar Geçdile köp batyr şalar, Zor diýdirmer her kişä, Mydam hakyň arkasy, Ulusyndan tutgun kiçä, Degmer harama arpasy, Her bir derede çadyr badyr batyra, Seretseň arka badyr bizden hatyra. Sag bol. Ine dostlar bu gün näme elbetde meşhur reperimiz Eýran Türkmenden gelen ýörite ine görüp Emir Rasen gardaşym gardaşym janyň sag bolsun. Sag bol gardaş. Tüweleme ine sylap gelipdir. Tüweleme Hudaýa şükür şeýle bir ýurdumyz bar. Gahryman Arkadagly Arkadagly Serdarly ýurdumyzda tüweleme şeýle bir şu şatlykly şowhunly konsert berdiň. Men-ä begendim. Ýöne geçen gezek geleňde men bar ýetişmedim dogrymy aýdaýyn. Nesipmiş bu gije. Ýok, bu ýet nesibämi şoňa düşüp. Men muň bilen gardaşym 2019-da da bir Instagramda gürleşipdim gardaşym bilen. Hawa, jany sag bolsun. Özi çagyrdy. Ine bu gün nesibe şu güne galypdyr. Gardaşym özüňem bir aýdyp goýber-ä. Ilki başdan sag bol diýen sylanyň üçin, geleniň üçin janyň sag bolsun. Inşallah şu täze ýyl hemmämize haýyrly bereketli bolsun. Inşallah toýlarda görüşeris. Inşallah. Janyňyz sag bolsun. Ähliňiziň hem täze ýylyňyz gutly bolsun. Gutly bolsun. Bizden daşlaşmaň. Gerçek üçin parhy ýok ýetirip her kime kömekde Köýnekler ýaly. Indi tiktokda görüp otyrkaň käwagt öňden Ogulşekerjan indi meň işleýän ýerim zat video çykýamy. Hä howwa çykýa biziň bara neme aranžirowşik oglanlarymyz bara işleşýän ýigitlerimiz bar agalarymyz bar ana şolaň bary şony trend etdida. Hä indi şu Ogulşekerjan kimkara? Kim bilýär. Aý pylanyň gyzydyr. Biziň-ä Ogulşekerjan atly tanşymyzam ýok-a. Ogulşekerjan sen nirede ýebiş. Eý ol oglan ol adam bara şeýle bir o byzmyjak bara pökgüje adam. Beh. Kim şo neme Ogulşekeri kowalap ýören şo şony tapyp soraýmadyk. Ýok Ogulşeker kim? Ogulşeker entek görkezenok. Ol sekretinde saklaýan bolaýma hiç himiz görme. Tutuş çykdy. Ogulşekeriň toýuny etseler bara barjak menä ýaltanma. Oňa bilýäňmi näme wideo düşürdi weli. Ogulşekerjan ine men Gurtdylla Hambla geldim. Şu taýda şo barýandyr düşürdeli şo galaý nesip bolsa. Gelde düşüreliň mesele. Ýöne ol skriti saklaýar. Hakyky adam. Mujik adam. Bilemok. Kim ol diýýän? Belli Men kimçe meňzeş şol. Janyň sag bolsun gutly bolsun täze ýyllaňam. Şeýle bolsun. Melisa saklasa daş. Sakla, saklasa nesip bolsa. Men sen näme ederkam? Içiň sowar aýtsaň ha. Gece gülmäde bir müçük şunu urma. Urma. Urmaly däl gyzym özüňden ulular urmaly däl bala. Ay eje gaharym getirýär-da. TikTok-a ýaýraň agşam. Aja ogşamadym aýagymdan. Ogşamadym aşşana. Ana boldy. Ha boldy. Men seni ogşadym. Ors goňşyny Ben ogşamasyn. sen gaty ogşaňokda men gaty ogşaýan. Men gaty ogşamaýyn. Ene maňa şu mada çenli podarka goýup gitmedi. Aýazagamy? Hat ýazmadyň daýana. Ýazdyňmy? Hatam ýazyp goýdum-a. Kiçikäm hat ýazýardym. Ol gerek, bul gerek zat diýip, ertesi gün turýandan bela tapamok. Ýa-da şu ýyl bolar. Aga men haýran, ony iýmeli, muny iýmeli diýip öz çagaňyzy özüňiz keselletýäňiz diýýär bärde bir ekspert. Ekspert diýilýärmi ýa-da? Hawa, öňki döwürde zat saýlamandyrlar, ony iýmek bolanok, muny iýmek bolanok, tapan tupanyny iýipdirler. Şoňa şolar syrkawlamandyr. Şoň üçin basmaly, iýmeli gaýy, şu wagtdan öwrenişdirmeli ony. Bü. Nesip bolsa bu gün konsertimiz bar. Täze ýylyňyzy gutlaýan inşallah hemmämize haýyrly bereketli ýyl bolsun. Konsertimiz nesip bolsa gyzykly geçer hemmämiziň göwni ýarar. Sag bol. Sag bol agam hoş geldiň ýurdumyza. Hoş bulduk. Sag bol. Sag bol. Gutly bolsun baýramyňyz. Sag bol. Içim doly gepden, çylym-çylym depder Iýdim emme çetden, sagdan, çepden Söýgüler ýalandan, gaçan kän barandan Daşym doly. Onda indi 2025-nji ýyl bosagada dur. Şu 2025-nji ýyl näme üçin zenanlaryň ýyly diýilýärkä? Her ýylam aýallaň ýylylaý meň Ýöne pikrimçe. ýylanyň ýyly bolasyň-a däl ol-la. Ýok, ýok. O heýem bir aýaly ýylana deňäp bormy? Ýok. Meň pikirimçe her ýylam zenan maşgalalaň ýyly. Hemmämizem näme esasy zat zenana baglyda. Ýylan ýyly, ýylan ýylyda hemme. Hä, men men bilemok wapşe ýylan. Ýylan ýyldygyna bilemok. Sen nämeni bilýäň ony? Aý bilemok diňe efir. Efirden başga hiç zady bilemok. Haw, täze gepleşigi gördüňmi? Gördüm dost. Normalmy? Gaty gowy bolupdyr. Haladyň? Hawa. Göwnüň ýetýär? Şu. Ýöne birje neme dost. Wideoda-da gördüm däl, şu telefon şu çeholja sypyrylypdy da şu. Şoňa üns berdiň-ä? Men saňa täze çehol aldym dost. O, sag ol, sag ol. Şu telefon ýörite. Çehol. Sag ol. Täze ýyla sowgatmy bu? Hawa, gördüm menem. Ana şu aýa sypyrylypdyr da dost, ana şu. Ondan Täze ýyla menden kiçiräjik çeholjyk dost. Hä, owadan eken. Nesip etsin, hany dakaýyn. Wow, muňky dälmikä? Başga telefon pin aldyňmy? Hany göreýin. Beh, näme üçin muňky däl? Çaýkanyp dur, başga telefon meňki. Beh, ýalňyş beräýdilermikä? Dur ony bir muç. Men şuňa-da dakyp göreýin. Oýun edýär. Çynym bilen ýa, dakyp gör şuňa. Oýun edýär. Al, al, dakyp gör. Erkekçe. Erkekçe. Aý, sag ol, aga. 16 Pro. Hawa, 16 Pro. Sag. Nesip etsin dost. Sen şu zatlara mynasyp oglan dost. Aý, sag. Türkmeniň sungatyny, medeniýetini ösdürmekde uly goşantlar goşýaň dost sen. Aý, sag, krassawçik. Açyberýän. Aç. Munam dak. Ine Allajan iň gowy habarlar gelsin, toý habarlary gelsin nesip edenden. Inşallah. Täze ýylyňyz gutly bolsun dost. Hany göreni. Sag, krassawçik. Şu reňkini aldym bolýamy ýa başgarak reňkini çalşaly? Ýok, muşskoý reňki däl. Şeýlemi? Krassawçik. Daş. Sag. Nesip etsin. Men başda düşünmedim şu wagt. Ora telefon daş konkretno boldy muňa. Hawa. Muny aýyrmy dost. Gowy jaňlar gelsin inşallah. Inşallah aýdanyň bolsun. Inşallah. Hany göreli. Eý. Ynanamok şu wagt. Janyň sen şu dastoýn dost şu zatlary. Malades. Krassawçik. Sag. Nesip etsin. Gowy habarlar gelsin dost. Täze ýylyň gutly bolsun brat. Inşallah. Iň gowy arzuwlar. Daş. Gelişdimi elime? Düşün. Hudaýyň gelişdimi? Indi gepleşiklerde arkaýyn Inşallah, inşallah. Indi täze daş bilen. Ha, täze daş bilen. Janyň sag bolsun. Nesip etsin. Göwnüň ýaly durmuşyň bolsun inşallah. Taňry ýalkasyn. Sag bol. Türkmende köp şahyrlar geçipdir. Sebäbi hem türkmeniň tabigaty, ýagny ruhy tabigat bilen alyşan, sebäbi tabigat bilen, haýwanlar bilen, agaçlar bilen, asman bilen, ýagny Yslam, musulmançylyk gelmeden öňem türkmenler gadymdan Gök Taňry diýip Taňra ynanýamyşlar. Şo wagtdan-da bilýämişler ki, bir beýikräk bir güýç bar. Bir zaman Konstantin ýa Gostantiniýe Rumylaň merkezimiş-de, şu wagtky Istanbul. Emma Istanbul bolmadan öň türkmenler gidip däni şo ýeri feth edýärler. Ony feth eden sebäp bolanlaryny hem Süleýman şah bar. Onuň ogly Ärtogral kimler gelýär? Başy mydamdy ýokarda, şahy bolsa Süleýman, Käpire hiç boýun egmän, kalby-da doly iman. Ärtogrul, Usman Gazy, Soltan Mämmedi Fatih, Soltan Selim, Abdulhamid, Soltan Ahmet, Baýezid, Şöhretimiş ýyldyrym, bilmänlere bildiriň, Usman.